Salam edýid watandaşlar, sagyrgyny oturalmasaňyz bagtdan paýly türkmen ilimide rowaşlyklyň, üstünlikliň ýar bolmagyny arzu edýär. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak tutulmyşlar hemişe rowajarsyn. Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna edýid watanymyzda agzy berlikde zähmet gaýnap joşýar. Mehriban watandaşlar, biz adatda kılarmyz ýaly döwletli, onu da sunwat maşgalatynda mehmançylykda bolar. Biz dörjülük toparmy bilen gepleşigimiň şu gedekki sanyny Ganimowlaryň döwletli ojagyna agzy ber maşgalatynyň arasynda mehmançylyga geldik. Bizi bu maşgalanyň başy bolan şu maşgala Halipa mektebini görkezýän diňe bir bu maşgalada bir näçe sunwat adamlaryny kemale getirmek bilen çäklenmän eýsem ýurdumyzda körpeje zehinlerimizde ilim bilim berýän, hunar öwredýän Halipa Usat Mugallimyň özü, ýagny Türkmenistanyň atgazanan medeni dişgäri Öwez Murat Ganimow bizi ýyly mähir bilen garşylady. Biz şu pursatda Öwez Murat aga köp sag bolsun aýdýar. Öwez Murat aga, biz siziň maşgalaňyzyň köpüsi bilen tanyşýan, ene agtyklaryňyz bar, zehindi sazanlar. Selvi, kardeşimiz, mehriban ileşler, elbette siz bilýänsiňiz, Selvi Ganimow Türkmen telewizionynyň gepleşiklerini usatlarça alyp barýar. Yine bir agtyklaryňyz aýlar bilen Yusuf Ganimowlar siziň geliniňiz hem öz ýanyňyzy, öz araňyzda zähmet çekýär. Ol Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky ýöretme saatçylyk mektebini bölüm müdiri bolup işler. Indi bir maşgalaňyz tanış etseňiz, çowluklaryňyz we ýanyňyzda olara bir giňişlerini özüňiz tanış etseňiz. Sag bolun. Men ilki bilen Türkmen telewizionynyň altyna dörjülük toparynyň bir maşgalamyň arasynda mehmançylyk eden üçin hoşallyk bildirýär. Sağdandan maşgalatı bizim hemmämiz sağdanla bizim aňrymyzdan dowam edip gelýän bir şeýler sağdanla maşgalatı da bizim tanış etdik. Selvi Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky ýöretme saatçylyk mektebiniň sağdyň naryýety bölüminiň mugallymy ödem mehriban arkadaşymyzy ýylan eden altyn atyr bätleşiginiň ýeňijisi aýlar Türkmen Milli Konservatoriýasynyň mugallymy ödem mehriban arkadaşymyzy ýylan eden altyn atyr bätleşiginiň ýeňijisi Yusuf Ganimow olam birinçi saz gurulundan Türkmen Milli Konservatoriýasynda muallym hem Dağıtarı Esvadnaky ýöretme saatçylyk mektebinde muallym aramyzda işläp ýör. Bärik geçsek men maşgalam biýem medeniýet işgäri köp ýyllaryň dowamynda kitaphana müdiri bolup işläp hormatly diňjaliçe çykan barady. Gunçok Andyýewa Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky ýöretme saatçylyk mektebiniň milli saz gurulary bölüminiň müdiri özüm dutarçy Guljahan Andyýewa men gaýdym. Ol Lukmançylyk urundan okudy, şol bölümden hem işläp ýör. Indi men öz şowuklygym bilen tanış edeyim. Meniň çepaplarynda oturan Alimjan biýem nerip bolsa geljekde öz atalarynyň, babalarynyň ýoluny dowam etdirir diýip tamam edýän. Men öňümde oturan Aylin bir eýýam skripka saz gurulundan azajyk türgenleşip geçip ýör. Biýem geljekde nerip bolsa skripka saz gurulundan bir näme bolup geçer diýip tamam edýän. Selviňiňdi Aylin, Gaýdymyň eline Niyazjan biýem geljekde nerip bolsa saz gurulundan tälim alar diýip tamam edýär. Sebäbi öýlerinde hemme saz gurulundan görnüşleri bar, skripka çalsa-da, fortepiano çalsa-da, bular hem saza sunwata ulykan gyzyklarynı bildirýär, giçikliginden. Kakalarym sazanna bar. Kakadam skripka saz gurulundan sapak berýär. Hem Türkmen Döwlet Simfonik Orkestrinde artist bolup işleýär skripka gurulundan. Ne şunun hal bizim maşgalamyzyň hem agzalary saz bilen değişdi.
Saz diýilen zat aslynda çağalypdan başlanýan zat. Ne üçin çağalypdan başlaýar? Ol bir ulurak ýaşdan başlasaň bolanokmy? Şu çağada saza sunwata bolan höwes umtylyş dörýär. Olam ýene ta bagly. Nesil idarə diýen söz bar da. Ine şu hakykata laýyk gelýär. Dünýä saz medeniýetinde de sazanlaryň maşgalatyndan beýik ysatlaryň ýetişýänini biz häzir şimdi görüp durýar. Türkmen medeniýetimiziň sunwatynyň tarihinde de şeýlene mallaryň maşgalatlary, ýerindäki mallaryň agtyklary, çoğulklary emmesi sazanlaryň turlagan kynaldygan şeýle agtyklary, çoğulklaryň içinde sazanlar dowam edip gelýär. Ýöner şeýle zady ajra bellemeli. Öz maşgalatyndan saz etmedik. Yok. Adamların içinden her günü usta sazanlaryň ýetişýändigini inkar etmeliler. Öwel Muradaga onu özüňiz barada aýdyňyz, maşgalaňyz barada, aňyrdan gelýän sazanlar maşgalaňyzyň bir aýratynlyklary barada. Elbetde size buýsanç bilen olar ýatlamaga mümkindir. Ya beýlek sazanlar barada giňişleýin aýtsaňyz. Aýdym saz bir nesil idarlyan zat. Türkmen halkynyň arasynda ol bar, onu hiç kim inkar eden ok. Onu hatta almam inkar eden ok. Şu sazanla maşgalatynyň ýerini dowam edýän sazanlar bolup gidýär. Menem edil şonuň ýaly bilen ata babalanmaz. 7 arka diýen ýaly aýdym saza diýişli adamlar, ustad halifalar bolup geçen adamlar, olaryň içinden aýtdygyny Hydyr Bagşy, ya Muhammed Köse, Sehet Forsy, ya bolmasana ya Velli Kuat, Anna Babacan, şularyň hemmesi neslimizde aýdym saza dowam eden özüm. Uspenski Türkmenistana gelen wagtyna ya Muhammed Köse'de näçe sazlar ýazyp alanly bir kitapdan, Türkmen saz kitabynyň Uspenskiň bilýär. Endi şonuň ýalym Sehet Forsdan näçe saz tüýdük sazlaryny ýazyp alanly hakynda Uspenski gurun berýär. Demek bir sazlanyň neslini dowam edip gelýän maşgala bolup aýdym saz sunuty dowam edip gelýär. Ölüm hakkında aýtsam, meňem kakymam aýdym sazy eden adam, öýüne kän başlar diňleden adam, özü halkyň içinde halka hyzmat eden adam aýdym sazdan. Menemni şoň ýaly ýaşlykdan aýdym saza imregip, Dağıtır Wesfatna saşylyk şişän dutar bölümini tortum oňdaşyndan kompozisiýadan ýa-ni saz bilmek boýunça ondan tälim aldım. On utorandan soň men Daşkendiň döwlet konservatoriýasynyň dutar hem de kompozisiýa bölümine gatnap onu 2den birlikde tamamladım. Anan şunun ýaly biziň maşgalamyzda, biziň çağalanmadan, agtyklanmadan, geljekde nerit bolsa çoğulklanmadan aýdym saza ýykyn edip tamam edýär. Olar ýa-ni feslenip başladylar. Ana aýdym başladylar biziň. Onda agtyklaryňyň özleri bilen söhbetleşýärler, ýa-ni selbi we aýlar we ýüzük we elbetde şu aýlaryň hem ýüzügiň hem selbiň hem aýdym saza bolan ukybyny ýa bolmasa şulugurdan zehinni ýüze çykaran sezdirňizi biz bilýäris. Öňem bular hem kän gepleşiklerde söhbetleşip olanlaryna aýtdylar. Indi biz bulara ýüzlenmekçi sazanna bolmak kararyna haçan geldiňiz? We näme üçin? Doğrusyny aýtsam, aýdym sasymagyna gelmegiň ilki bilen men sazanna bolmagyma esas sebäp bolan bunça daýdam hawa sebebi aýlar hem ýüsüp meýem saz ornan türwenleşip başlapdylar. Hemişe de öýümizde aýdym saz ýaňlanyp dur. Babam bärik mehmançylyga geldigimiz, mamamlara geldigimiz göni fortepianoň başyna geçirip her hili aýdymlar, sazlar çalyp başlaýar, biz hem hüňlenip başlaýar. Kiçiklikden hem höwes ba. Ýöne şol höwesi insana döredip, şoň durmuşa geçirmek esasy maksat. Ine şol maksada meni unça daýdam esasy ýol görközi diýsek ýalňyşmar. Onda has kiçilikden başlamasyň, sen biraz soňra. Men biraz soňra başladym, hawa, soňra.
Küçülükten sen men ayna onunla durup diktor bolmak arzu edýän ekenim. Yani esasy olar duňada yetdim diýsek ýalňyşmar. Mehriban eýleşler, bäsleşigimiziň ähli şertleri tamam boly. Häzir eminler siz pikirleniň, maslahatlaşyň. Belli bir netije gelip bäsleşigimiziň şu sanyň ýeňjisini saýlaň. Televizyon gepleşik alıp barmak isleýärdi. Şoň üçin gepleşik alıp barmak üçin men öňüne aýna goýýardym. Erde de tekst berýärdim. Aýna serip sen ekranda özüň görýän, ine şey alıp barmak ýoluny öwrenip şu aýna goýup öňüne şey gepleşik alıp barmak men köp gerekler şey öwretdim. Özüm selbi esasy gepleşikleri saz ugrunan alyp barýar. Aýdym saz ugrunan. Ana ol urdan alyp barjylyk urundan esasy birinji, ilkinji halypa mene babam. Hawa sebäbi babaňyň özüm Türkmen telewizionyasy bilen ýakyn aragatnaşdy. Olan bir näçe ýyllar gepleşikler alyp bardy. Hawa, elbetde gepleşik alyp barmakda ilki bilen näme söz baýlygyny kämilleşdirmek gerek. Söz baýlygyny kämilleşdirmek üçin hem kän eserler okumak gerek. Haýsy eserler, haýsy dogry eserler okumak bilmek üçin hem halypa gerek. Ene men esas halypam babam da her gepleşikleri taýýarlamda da öňünden barýardym. Kän-känje meşdiýärdim, tanqid sözleri meşdiýärdim. Ol elbetde tanqid bar ýerine ösü şo diýerler. Elbetde o kämillik bar. Hawa kämillik bar. Şoň üçin hem şeýle bu gepleşikleri taýýarlamaga babam maňa uly ýardam etýärdi. Hatda ýazgylanmada da daşary ýurtlardan sazanalar gelseler, biz bilen dostlukly sazlar çalmana gelseler, babam biz bilen deňine durup şolar bilen nähil söhbetleş bolmaly, nähil sazlary ýerine ýetirsek gowalar diýip hökman maslahat berýärdi. Ilki bilen bu kan topardy men naslar hawa? Aýdymyň ady? Aýdymyň adyny aýtmaly? Ýadymda dälmi? Ýadymda dälmi aýdymyň ady? Eminler kömek etmek bolanyk. Men şu pursatda Yusuf bilen aýlara ýüzlenesim gelýär. Öwür murada siz dutar saz guralyny çalýaňyz, şoňa erke diýäňiz, siziň geliniňiz gunça gelinije de şoň ýaly dutar saz guralyny çalýar. Ýöne agtyklaryňyz Yusuf bilen aýlar düýünden başga saz gurarlar, ýagny köpçüliklerin orkestr üçin niýetlenen saz gurarlar. Yusuf ära violonçel çalýar, aýlaram skripka çalýar. Ededileşdirmez elbetde bularyň çalýan şekilli sazlaryny teleýilimiň üstü bilen görýändirler. Indi Yusuf bilen aýlara şeýlere sowal. Edil şu saz gurarlaryna getiren zat näme? Biz çağalykdan sazyň içinde bolan. Ejem dutar çalyp oň ýanyna sazyň sesine ýetik galýadyk. Atamyň ýanyna oturup fortepiano sazroly çalanna ýandan aýdymyny aýdyp, seredip çalasymyz gelip höwes edip. Ýöne skripka sazrolyna çalmamyň sebäpkäri inem. Sebäbi inem höwes edýän ekeni. Şu bir agtygym skripka sazrolyna çalaýsa diýip höwes edýän ekeni. Şeýde meni okuwa birinji sınıfy skripka sazrolyna berdiler. Men ilkinji sazrolym men ýadyma düşýär. Getirip berenlerine kijijek zat, özüm lokaner kijijek zat. Şonda atam maňa bir sözler aýdypdy. Şu sazrolyňa sen gatygowy üns bermeli, aýap saklamaly, hiçme bermeli. Şunu süpürüp çok arasa yalpıladıp ulanmalı yani sözleri şu anda çenne skripka sazrolym hiçme de demek. Yusuf'a da veremem. Yusuf'a da veremem. Yusuf'a men sazrolym maňa dedenek. Näder oğluňa da berersiňmi? Oğluňa mı atwalmy? Şu wagt oğluma açıp görkezýän, çalýan, ýöne elejek bolanyna Beremem. galanýan ýok bolanyna. Sazrol diýilýär. Ha, onu gatygowy saklamaly. Ondan skripka sazrolyny okap başladym. Ýadyma düşýär 4-nji sınıfa ýetemde. Etüd öwrenmeli. Şu etüdi öwrenip bir gezek çalym bolmady, ikinji gezek çalym bolmady, ahyr soň agam tutdy. Sazrol alyp notalam alyp gönenimiň ýanyna geldim. Men şu sazrolda kösenýän diýip nägilelik bilerdim. Ýöne men 7-nji 8-nji sınıfa ýetemde şu sazrolyma, ýerine ýetirýän sazlaryma aşyk boldum.
Şondan bäri men öz sadyr bolmam söýýän, öz kärimem söýýän, eneme de, atama da, ejeme de köp sag bolsun aýdýan. Sebäbi gerek ýerine ejem kömekli öşýärdi, gerek ýerine öý iş berenlerine sendin özüň çalyp öwrenmeli. Nätaýda fortepianoň ýanynda çalýan sadlaňam bolýar. Şonu atam bilen bilelikde çal ýerine ýetirýän ýadyma düşýär. Öýde ýem taýýarlykly, ondan okuwa barýardym. Menem kiçilikden aydım aýdýardym. Mektep ýaşyna ýetýänçem köp ýerlerde çykyş edýärdim, aydım aýdýardym. Meşhur aýdymam ak telpekdi. Ak telpek, ak telpek. Sol aýdym bilen Ýa-da şonu aýdýar da, ak telpek bilen bütün halka belli boldy. Duşýanlaram aýdýardy, hana ak telpek altyn bolan okup başlaýar. Birden gördüler ol bilençeliň gatdaryna. Benim Yusufcan skripkany bilen şeyler çalýar, iki tane hüner boýunça tälim aldy, ikisinem çalyp bilýär, diň derejede çalyp bilýär. men ikisine de tälim aldım, skripkada da okudum, violonçel, favorolna da bilelikde alyp gittim. Ýöne meniň gownum üçin, ýüregim üçin has ýakyn violonçel favorolun Fefi. Fefi ýakyn. Ýoksam çalmak ikisine de deňrek gelýärmi? Tutuluş usuluna ara tapawdy kän. Daş keşwe meňdeşirek, ýöne ulrak bolanda da tutuluş usuluna azık tapawdy bar. Violonçel favoron aslında Fefi adamın kalbynyň Fefi diýip hasap edilýär. Konservatoriýanyň violonçel favoronlaryny tamamlap, şu wagt hem Danatrow Fatnaky Türkmen Döwlet Ýurty Saççylyk mektebinde muallim bolup işleýär. Taýla havalan saat gurallaryndan ugrundan ilkinji ädimleriňiz nähil başlady? İlkinji saatlaryňyz hem bilelikde ýerine ýetiren saatlaryňyz. Ýurty Saççylyk mektebinde okaýan döwrümüz aýlar bilen ejem bilen maslahat edip halipamyz bolan Ölmürat Gandiýew atamyl dutar favorlar üçin ýazan eserlerini skripka we violonçel favorlaryny geçirip täzeden işläp çalmagy makul bildik. Özüňiz işlediňiz we ataňyz Atam kömek etdi. Nota geçirip berdi. Ýöne klasik saatları, daşary ýurt kompozitorlarynyň, türkmen kompozitorlarynyň saatlaryny ýerine ýetirmekde, hemde türkmen milli saatlarlary ýerine ýetirmekde usuly azajyk tapawlanýar. Ony lawazly edip çaljak bolsaň, şu türkmen taamyny ýetirjek bolsaň, ony dutar saatlaryny dinläp, şoňa görä ýakynlaşdyryp çalmaly. Onda da atama biz üçin ýürüýte nota geçirip berdi, violonçel we skripka saatlar üçin. Onun ejem dutarda çalýardy, biz şonu dinläp, gaýtalap, ýok bolan noktadan dinleýät, gaýtalaýat. Şeýdip ahir soňy ses ýadyga etdik, soň ses ýadygy bilenem teleýilime hödürledik. Türkmen wagty teleýiliminde bir näçe satlary şekilde geçirdik. Hawa.
skripkan, violonçelin usulüyle şu milli parlamalı, halk parlamalı, halka yetirmek diyen maksadı öňümizde koyduk. Şu maksatdan hem yankı şolun ikisini bile çalmağı gelip çıktı. Yadıma düşýär. Mollumyň ýanyna baramda mektepde Zeytuna Samynyna maňa tälim berýärdi. O lidi maňa türkmen bir owadan tadyma. Ben teň bilen şonu çalarlydyk. Bolýa dep açdyk, çalyp başladyk. Oýlanma dip saat. Haýyrlan owadan saat. Son kompozitorna teresen familiýasy tanış görünýär. Öwed Murat Gandemov diýip ýazylýar. Ha, öwed atamyň saatyny ýerine ýetirip eşitip görüpdiňmi o saady? ýok, kiçirak bolamsoň, kän habarym ýokdy. Haýyrlanna berýän molunlar çaldynyp, bana şondan soň bu gawat gelip dur dep ýatam bar eken ýene waçymende. Hajaran şu ad aylara mesuvam yoşluk bilen sadalyk etýärler. Hawa. Yusufa Sebäbi sada da. Hawa. Yusufa diýsen islendik saguraly erketmek başarýar. Beselcan gepleşik alıp barýada ýaşlyk tile ýaýlymyndan jady mukamal barda ondan başga da kän gepleşikler alyp gitdi-de. Meşhur Humaýgödle diýen aýdymy, ona bir aýdym ýerine ýetirip beriň. Bizem mehriban ýylaşlarymyz siz bilen bilelikde, öz bilen diňläli, dömeler ýanarmyka ýa ýanmazmyka, hemmämiz bile tomaşa edeliň. Şeýdip gepleşige taýinlýadym da, şonu ýaly taýinlýadym. Murada, men şerde bir zada aýdatym gelýär. Ýüsübiň hem aýlaryň hem selbiň hem öz zehinlerini ýüze çykaryp, halkyň, watanymyzyň, tomaşaçylaryň söýgüsini gazanmaklaryň sizin sebäbiňiz, sizin esasy hyzmatyňyz sebäbi, size ýeňle düşünýärler bulary bilen işleşmek. Ýöne şulatlaryň hemmesiniň göz başynda biziň mehriban arkadaşymyz bar. Mehriban arkadaşymyz biziň ýaşlan, çağajykdan başlap uly ýaşly oglandan gyýylan dörejlik okuýuny ösdürmek barada taýsy taýlaý diýe. Saatçylyk mektepleri, giyiňler bilen açylyp gidip otýar. Orta saatçylyk okuw jaýlary biziň Türkmen Milli Konserwatoriýamyz bütün halkymyzyň milli sanatynyň baýda götürjisi höküminde alyp gelýär. Şo zatlaryň özi ýanky merjenlärler, ýanglan diýarym bir halkyň içinde ýaşlan giyiňler bilen taýda sunwata gelmegine ýardym edýär. Hawa Öwed Murada aga beýle döredilýän mümkinçilikler diňe bir sungat maşgaladan kemale gelýän ýaş tekinleriň döremegine sebäp bolanok ol bir neçe beýleki kärde rahmet çekýän raýatlarymyň maşgalasyndan sungat işgärligiň döremegine de sebäp bolýar. Men bir zada aýdasym gelýär. Sebäbi özüm şaýat bolum siziň rahmet çekýän mektebiňizde baranda hatta başgarak kärde rahmet çekýän enatalar öz çağalarynyň ellerinden tutup mektebe getirýärler. Öňler beýle zat ýok. Sungat turuna rahmet çekýän adamlar şolurdan başaryp çykýardy şeýlerämi? Ya şoňa getirýärdiler şolugry. Ne siziň öz çağalaryňyzy getirşiňiz ýaly. Sizin şu Türkmen halk sazlaryny nota geçirmekde dörejçilik işiniň esasy başlanýy, şondan başlandygyny bilýär. Ya bolmasa bir näçe saatçylyk mektepler üçin usul gollanmalary, ya bolmasa onlarça kitaplary ýazanmaňyzy, mundan başga da köpçüliklerin habar berişlerini, ýani teleradio ýaýlymlaryna, gazet jurnallarda ilmi populyar makalalaryňyz bilen dörejçilik garaýşlaryňyz bilen çykyş edýänliňiz biz bilýär. Indi şulary gençlerin düşünürseňiz. Türkmenin bay milli mirasy bar. Taryhy bolan halkyň elbetde medeniýeti sunwat hem gadim bolmaly, hem öz bolşy bolmaly. Biziň milli sanalarymyz dünýäň islenlik halkynyň aýdym sanatynyň tapawutlanýar. Türkmenin kuş depdi aýdymly, sağly, tansly sunwaty UNESCO-nyň maddi däl mirasynyň sanawyna girdi. Ol halkymyzy
Bir geldi diye o halkımızın medeniyetinin sunutunun juda gadymylygyny anladyňlar. Yine daydaly. Ne bizim goýra şahysanymyz var. Olam UNESCO'nun maddi däl ruhy mirasynyň sanyny giren eserlen bir. Nuşun ýalmasalar Türkmeniň taryhyndan, Aydym Sasynotynyň taryhyndan ýeşildiň tap bolýar. Kitap ýazma howat haçan döreddi sizi? Dogrusyny aýdaýyn, men mektepde okuýakam bir pikirim vardı, olam kitap yazmak. Ol haçan amalaşdy? Men geçen asyryň 70-nji ýyllarynda şu sağçylyk mektebi moğlum edip koydular. Sağçylyk mektepleri milli sağçylyk döredimizde 10 ýaşdan halk sağçylygyny geçiren notalar we başga ýok. Okuça, oku repertuary gerek. Sağçylmaga, okumaga mektepde kitabın gerek bolýary. Sağçylyk mekteplerinde gollanma gerek, oku kitapları gerek, kompozitörçilik uhumy. Şu sağçylyk mekteplere bolar ýaly edip, onu şu sağlary nota geçirip, sağçylyk mekteplere ýaradyp, şonda men ilkinji oku kitabyny ýazyp, 1971-nji ýylda oku kitaby çap edildi. Kitabın içinde giren sağlar ididetde koyup häzir onun için dowam edýär. Ene şu ýerde şeýle sowal da çykdy Ömer daga. Ene siziň saz sowadyňyzyň bir dowamatyny aktyklaryňyz dowam etdirýär-de, ýani Aydym saz ugruny. Ýöne şu kitap ýazmak, ilmi garaýşlary köpçüliklerini ýani gazetä jurnallarda beýan etmek bir ugruny haýsy aktyklaryňyz dowam etdirirler. Makala ýazmak, ilmi populär işleri ýazmak, kitap ýazmak, gollanma ýazmak gaty kyn zat. Bunu yazmak için ben öğrenmem katı keyin yıllar oku geçtim ben. Yörütü üniversitenin edebiyat fakültetini okudum ben. Keyin zatlar bilmeden o zatları yazdırmıyor. Mümkün näle? Ana Felican devam edemem şu işimi. Felican'ın yalan Kurt Yakupov diyen işi yaş alımının arasından Mehriban arkadaşımız beyatleşik ilan etti. Şu beyatleşinin birinci yerde Felican münafik boldu sonra. Onu devam edip gelen. Aylaram ýazýar makalalary, öz ýa-ni ýeçe wa gunçogandym wa gunçoda ýazgyr makala. Mehriban arkadaşymyzyň biri diýen anamny ödemek, şo uro ýykyn etmek. Na gunçogandym wa biziň gelinimiz de bu hakda aýratyn aýdadym gelýär. Gunçaň özüm aňyrsy sazyn alan başgaly. Gunçan kakasına Atamurat Mahmudov diýerler. Atamurat Mahmudov köp ýyllaryň dowamynda Türkmen telewizionynyň direktory bolup işledi. Soň horum aýdymçy bolup işledi. Dutar roluny ýatamakda da gaty ullakan usta höküminde Türkmenistanda tanymal adamdan biri. Bizim gelinimiz hem Dağıtırı ve Fadilan sağçılık Dutar hünerini okuyor. Tapavlu'nun diplom bilen tamamlap, son Türkmenli konservatuarını tamamlandan son bizim mektebimizde yokor dereceli muallim hükümünde işler bilen bile zahmet çekip yürüyordum. 20-25 yıldan azdağı bile işleşip yürüyen adında. Bunça gelince de bir neçe halk sazlarını tele ilimle usulen iyileşlerimde yerine getiriyor. Selvi baban aýtdy, ýa şu kitap ýazmak, ilmi iş ýazmak ugruny sen dowam etdirýän diýdi. Ine mamam kitapxana işgäri. Belkim de senin şu ilmi işleri ýazanda sen şu ilmi işlerine bir garaýşlaryny beýan etmäge mamaňam özüniň bir aýratyn hyzmaty bardyr. Ine Selvi ertir ýazgy bolýandyr. Gepleşigimizde sazanlar gelýändir. Skripka saz uralyna çalýarlar, violonçel, 2 tane klarnet, 3 tane fleyta gelýär. Şu barada maglumat taýýarlygyn, 3 tane maýdymçy gelýändir diýip jaň edýärler. Indi men mamama jaň edýän. Mama, kitapxanaňa seresene bir goýja makalalar bamy kahany görelle. Onuň mama maňardan habar etýär. Selvi gelgýdim taýýarladym. Indi üýşüp uly bir saçagyň başyna baba, mama men üçüýümiz.
toplanýas, makalalara seredýäs, babam öz kitaplarına her bir gepleşik, her bir makalan ýazmak üçin bir tutuş jaýyň içi gazetler, jurnallardan dolýa-da. Elbetde her yerden nusga almak gerek, her zatdan öwrenmek gerek, kämilleşmek gerek. Halypam Suwhan Tüýliýew Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ilmi iş ýazýasa, 6-7 sahypadagy ýazyp Milli Kitapxanasyna oturýardym, uzak günler gözläp makalalar, kän Gurt Ýakup barada maglumatlar gözläp ýazyp, Halypa şu güne siz meni öwürsiňiz diýip gelýän awalen okaýa, jigi. Sen şu gün berekella diýdi, çyzyp, hemmesini üstüne çyzyp, ýekaja sözlem goýa. Ene şu sözlem men alqalýan, men wagt men bir hepdelep taýarladym diýär. Şeýtýatda asıl görüp otursam soňundan saşynas ýok mene kämilleşmegime, uly itergi beren Halypa ama mene Suwhan Tüýliýew uly ýardym etýär-de. Yusuf, aylar yürütü şu saz uğrundan bilim alınızda, saz gurallaryny erkediýäňiz bir näçe saz gurallaryny, sazlar, usatlarça ýerine ýetirýäňiz. Ataňyz ýani bir saz döredýänligini aýtdy-da, ýaşlykdan bir kompozitorlyk ukuyundan beýan etdi. Siziň saz döretmäge ukuyuňa mähili? Ajaran, käwatlar fortepiano saz guralyň başynda saz çalyp, improvizasiýa edip, käwatlar kiçirak bir eferleň döremegine köwes bar. Bu kiçirak eferler döreýärem hem notada geçirýär, aýratym bir eferlik döredimdik. Ýöne özümiz şe. Öz aramyzda kimen bular fortepianoda çalyp menim ýandan skripkada oýnatýar. Saz ýerine ýetirjilik, saz ýerine ýetirjilik. Türkmen medeniýetimiziň hak howanlary, gahrman arkadaşyň taýpdagylar bilen biz ýaşlary Türkmen medeniýetini, Türkmen sunatyny daşary ýurtlara çykaryp görkezmäge uly mümkinçilikler arkadaşymy döredip berýär. Biz aýlar bilen, selbe bilen ýaşlar kamera orkestriniň düzümini çalyp Germaniýa Federatiw döwletine bir näçe şäherlerine konsert meýlanmasy bilen çykyş etdik. Şol daşary ýurtlarda bizim sazlarymyzy kabul edişleri nähili? Ören kızgın kabul edýärler. Ören howesli, ünsli dinläp ýeneki ýyllara bize garaşýarlar. Dogry aýtýar Yusuf, sebäbi biz çykyş edemizde. Daşary kompozitorlaryň sazlaryny näkitýär, şolaň hatarynda da türkmen kompozitorlarynyň sazlaryny ýerine ýetirýär. Daşary kompozitorlarynyň eserlerini olan özlerim bilýär. Professional taýdan deňek görýärler, nähili ýerine ýetirýär. Türkmen taýyny ýerine ýetiremizde
son örtürüp el çarpmalary biz üçin iň uly baha bolupdyr ya. Sebäbi yadyma düşýär şu festiwaliň gurnoýjulary gaýdyp barýaka. Resul Gulyjywyň ýanyna bardylar da. Resul Gulyjyw dediler. Toparmyzyň adyndan barda şu ýaşlaň okuyan ýerine Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muallimlerine, halifalaryna hemmesine köp sag bolsun aýtdylar. Sebäbi siziň derejeňiz Ýewropa sadanylaryň derejesinden kem däldiler. Hormatly Gahrman arkadamyzyň biz üçin döredip berýän mümkinçilikleri, edýän taýsız tagallasy şu taýda duýulýar. Dasmanyň aslında ýaşaýanymyz, okuýanymyz, döretýänimiz hemmesiniň aslında hormatly arkadamyzyň taýsy tagallasy. Men şu pursatda ataňyz Öwelmurad aga ýüzlenesim gelýär. Öwelmurad aga egerde nazary bilimiň sahasawadyň o diýer ýeterlik bolmasa-da belli sazanalaryň ýa-da bolmasa belli bagşlaryň gapdalyna sahat çalyp ýa-da bir ansamblda zähmet çekmek mümkinmi? Elbette ona türmenleş gerek, ona alım gerek, bilim gerek, kämilleş gerek, hemme wagtda edip bolmaýar. Nähirwan arkadamyň halkymyza peşkeş eden şeýle ajaýyp durmuşynda biziň ýaşlanmaz ýetişýär. Dogrusyny dogry aýtmaly, ýaşlaryň içinde heni oku bilimi dogry ýetmedik ýaşlarymyzdan şeýle erjellik görkezip sag gurulanyny, hasam şu estrada sunuwadyna ullukan netijeler görkezýärligiň bir aýratyn bellemäge münasip. Näşeýle netijeler galanýarlar. Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Öwelmurad Ganymowyň durmuş ýoly bilen gyzyklananymyza olen tek talip wagty, ýagny Daňatarow adynaky döwlet saatçylyk uçuýluşasyna okuyan wagtlary Türkmenistanyň döwlet filharmoniýasyna hereket eden halk saz gurallar ansamblanyna belli halipalaryň arasynda zähmet çekip başlanlygyny anykladyk. Öwelmurad aganyň özi bu barada buýsunç bilen görüňberdi. Men ýaşlykdan sağa sunuwaty öwetbildir beýem okuwa gelmäken men sağa oňa çalyp bilýärdim. Şoň üçin men 1 ýyl 2 ýyl okan döwrüm şol döwürde Türkmen Döwlet Filharmoniýasynyň ýanyna Türkmen Milli Saz Guralarynyň ýörüti orkestri bardy. Şol orkestrem eýlek çykyşa gidýärdi-de şoňa sağlamna ýeten okdy. Şondan soň sazçylyk uçuýluşasyna 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji ýyl okuyan oglanlary, gyýlary Sine üçün şol orkestrın düzümine getirdiler. Bizim önümüzde nota oydu. Kim notany çalylsa nota oyunca biz şonu aljak deydi. Daha Ruwadan tasdik mektebin talipleri olan bir goýlan notany 100 uruna çalyp gitdik. Belki de bu sizin kämil tejribelik ýoluňyzyň başlangyjy bolanlar. Şol orkestrın düzümünden ulu halipalar işleýärler. Şu halipalaryň içinden Sultan Murad Jygaýew, Ananýaz Öweliw, özüňiz bilýäňiz elektro dutar çalýan Sapar Mämiýew, bizim öz mollumyz Allah berdi. Ýene de enjeme onuň Ananýaz Jygaýew ýaly ustadlaryň eline tälim aldyk. Ol biz üçin nusholuk mektep bolup hyzmat etdi. Men şolaryň içinde diňine sasalýadym. Sazçylyk okumyzyň ýygyny dowam bolup hyzmat etdi. Şeýdip biz kämilleşdik saçalmagy. Öwelmurad ana şol gadymdan gelýän halipa şägirtlik ýoly häzir kunlarimizde de dowam etdirilýärine Ýusufam özi bilýänler, aýlar hem telben bilýänler Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talipleri talip döwri ýaňy taliplikden çykan soňlarym Türkmen Döwlet Simfonik Orkestrine zähmet çekip başlaýarlar. Şo ýerde ustad kompozitorlaryň dörüdün sazlaryny ýerine ýetirýärler. Aýdylar dogry aýdýar. Men için ýolumy men altyklamy içýär.
atamyň talip döwründe orkestrynda işleşýäli biz hem okuyan döwrümizden bäri orkestrň düzüminde işleýär, tejribe toplaýar, ufatlygymyzy kämilleşdirýär. Mine Türkmen Milli Konservatoriýasynda okudýan Yusuf Bolsadan Türwes Fadnaky sazçylyk mektebinde okudýar. Ýöne ondan daşar hem Türkmen Döwlet Simfonik Orkestrynda biz şu wada çenli işläp gelýär. Sebäbi sady ýerine ýetirmek, sady dinleýijileri, tomoşaçylary ýetirmek buň lezzeti diýsen başga aýratyn gelýär. Ondan sen diňe tomoşaçy lezzetleri wagtda özüňem ruhlanyp gaýtýanda konsertden soň, öýe gelen soň bir hilak dinjalanýarlyk, özüňe gatawdyýan. Öwel Murad aga, siziň näme agtyklaryňyz siziň ýoluňyzy dowam etdirýär. Olaryň hersi öz uğru boýunça muallym, nesillere bilim berýärler. Siz hem häzirki wagtda şol ýolda dowam etdirýäňiz. Ýöne bu ýoly siziň qaqaňyzda seyredýärsiň gelýär. Siziň qaqaňyzda ýalňyşmaýan bolsam muallym bolup tähmet çeken bir neçe ýyl. Köp ýyllar okuw bölünmedi bolan, köp ýyllar mektep direktori bolan, şo muallymçylyk käri bize de täsir edýär. Hem sagynalyk uğru täsir etdi, hem muallymçylyk uğru täsir etdi. Şonuň bilen birlikde biz hem muallym hem saganda höküminde biz şo aňyrdan gelýän, ata-babamyzdan gelýän ýoly dowam edip gelýär. Öwel Murad aga, şu pursatda geliniňiz Gunça gelneje ýüzlenesim gelýär. Ol hellen sadalyk bilen ýoş otyr. Dinläp otyr. Hawa dinläp otyr ähliňdi. Gunça gelneje. Şu maşgala bilen işiňiz nähilär barýaňyz? Hawa menem sadanalar maşgalatyndan kakam aýdym sada urundan işlän daşyndanam dutar ýasaýardy. Şo dutar kakanda men bar şo dutaryň sesine maýyl bolum. Kakama bildirtmänem kakyp çalyp öwrenjek bolýardym. Onam ejem gördü-de atam raşyna bir zada başyny urup durar diýdiler. Şeýdip menem ilki ýetginjekler köşküne gatnadym. Ýetginjekler köşküne durduglaryny aýp öwretdi. Soň daňatar öz fadynaky orta mektebe giremdi. Halipa muallimim, ata muallim ady bilen belli Begmurat Kutlumaratowda okudum. Begmurat Kutlumaratow maňa sadyň ince tilsimlerini öwretdi. Denan hemişe denan bolýar. Maşgalanam işem diň alyp gitmeli bolýar. Öýe gelende çağalaňa terbiýe bermeli, aýdym sady ordan öz bilýän türkmen milli sadyň heňlerini, uşajyk millizmlerini men bulara görkezdim. Bularam şonu skripkada violonçeller on etmek kyn ýöne şulu şeýleseň dip görkezip, işte de çağalar bilen işleşýär. İkisine de yetişýär. Mektepde bize öýüş berilýär-de, şonu ýegelemizde biz türgünleşmeli, taýýar bolup ertir görkezmeli halipamyda. Perimiz bir jaýa geçip türgünleşip geçip başlaýardy. Ejem başlaýardy dutardan. Dutar çalyp başlaýar. Men skripkam alýan. Ejemin dutarynyň sesi eşdilenok. O taýdan Yusuf başlaýar violonçel sadyr, onda menkem eşdilenok. Şeýdi biçimini içerdim. Türgünleşip geçýärdik. Bilemek goňşularymyz nähilek neme diýdi. Ýöne Kyna düşýändir goňşularyňyz. soň ýollyda gawat gelemezdi. Bir ötünç soraýardyk, bir gaty bolsa sadyma bir ahad etýän bolsak ötünç soraýasy bolin. Olar bize tersine ýok, himmedat gowy. Bir de aýtam ýaraýa. Sizin sadyňlap ýetik galýas diýenlerim bardy. Gunça gelneje ýöne mektep bolýar-da, ol okuw jaýy, o ýerde çağa bir muallimniň ýanyna gysylyp bilýär. Ýöne öýe gelenne enatasynyň ýanyna belki rahatlyk duýup bilýärler. Sizin çağalaňyzda şeýle ýagdaý bolýardymy?
okul sapaklaryny ýerine ýetirenlerine siziň araňyzda biraz olar rahatlanýadymy? Men öýde bara çağalara saat salyň baryň diýip nimetmän şoň başga usulyny tapýadym. Elime ýuwaşlyk bilen dutaralyp çarp başlaýan bolup eýem düşünýärler hersiniň özüniň türgenleşmeli wagtynyň bolanyny. Onuň ýuwaşlyk bilen hersi özü saat guralyny alyp özleri çarp başlaýardy. Şo ene görelle bolýardy. Olar seretýär şo eje näme etýär onuň şoňa görä şolaram şeýdip hereket etýär. Mektep okuwçysy muallimň ýanynda birazrak çekinjeňirak, tolgunýa, käbir zatlary sormanyda çekin bar içinde galýan wagt bolýarda. Sonal mahallar ejem men muallim. Atamam muallim düşünmeýän ýerlerimizi gelip ejemizden soraýardyk da. Gunça gelneje elbetde sunuwat adam sana onu da saýlap alan hünäriniň bir neçe zähmet çeken adama beýle sowaly bermek biraz bir hilerak bolmagy ahmal ýöne men şonu da size şeýlerak sowal bilen ýüzlenisem gelýär. Ýa siziň berjek jogabyňyz indiki sowalymyz bilen baglanşykly. Siz öz käriňizi söýýäňizmi? Yine bir gezek ýatlasym ýa kakam näme ýerek lukmançylygy daýsa ne diýýärdi. Sonra sesim çıkarman, oturýar, ay boljak gabyny bir ay mesek bolanok diýip şeýdip urup durdular. Ullokan söýgüň alamatda şo dutaryň sesi meni ulu söýgü döretdi. Söýýän käriňiziň hatirasyna nämeler etdiňiz diýseler siz köp pikirlenersiňizmi? Men buň üçin öz ykbalymy sada bagladym. Çağalamam edil özüm ýaly şu sada gowurdylar kiçilikden näme öýde saat çalym tabularam şoňa goşulýarlar. Şulaňam hewesleri bar diýip urup durup goýberdik bolun. Işläp ýörler. Men muňa boýsanýan, begenýän. Size şu saat gurallarından başga ýa bolmasa aýdym saatdan başga gyzykly bolan zat näme? Aýdym saatdan daşary öýe gelip bar il işlerini gowurýan, il işlerini etmäni gowurýan. Öwrümrada haçany kiçik çağalar göreňde, ýa-ni siz öz çoğluklaryňyzy göreňizde, öz artyklaryňyň çağalyk döwri ýadyňyza düşýän bolsa gerek. Şol wagtlar nähil gyzykly fursatlar bolup geçýär. Elbette näme de türkmenim atlyna aýdylýan sözi bar. Altyk çoğluk öz çağından hem edililen söz var. Çağan ýigrenýän adam ýokdur haly bilen. Ýöne bizde çağalara edilýän ünüz çenden aşyp köprak gal goýny bolmasa. Hemmesiniň öz ýeri bar. Ajaryň kışa beren soraň bir gyzykly bir zat aýdyp beren. Atamyň iş ýerine baranymda bir başga bir çağa men atamy görüp ata diýip ulgap bardy. Özüm üçin hem ýakymly, hem garaşylmadyk bir sotlarly ata diýip baryp boýnuny bökdi. Diýjek bolan adam atamyň öz çağalaryndan, öz atyklaryny, öz çoğluklaryny daşary ähli çağalara söýgü, mehr paýlaýar. Yusuf, buň sebäbim mektepde 5 vilayetden gelip çağalar okuýar. Çağalar hem şu mektepde, mektebiň ýanynda ýaşaýar, jaýynda ýaşaýar. Şoň üçin muallimimden şu enatan beren mehrini garaşýan kalýan. Şoň üçin ata diýip ümidlen bilýärler. O eje diýip kaka diýip arkanýyzdan bilýärler. Men boýnuma ýok geldi da ata diýip başga ýeriň çağalara Ýüzüp gawanmadyň onuň şowa. Ýok, gawanmady. Bir ýyl boldum diýip İlk ýyl bolup garaşylmadyk ýagdaý boldy. Men dogry düşündim.
sizin her biriňiz watanmyza hyzmat edýäňiz, onu da milli aýdymsal sungatmyzyň genji hazinasynyň baýlaşmagy üçin giýjäňiz günni edip zähmet çekýäňiz, odan saatlar belentden ýanglanýarýaňyz. Ine elbetde ýurdumyzda toýlarymyz toýlaşýar. Her bir ýylymyz özüniň üstünlikleri bilen, gadamlary bilen kalbymyzda baky orun alýar. Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna da elbetde aýdym sanymyz has belentden ýanglanýar. Indi siziň bir dörejilik şahsiýet hökümine öz öňüňizde goýan maksatlaryňyz bardyr. Sebäbi her kim öz öňüne maksat goýup şoňa ýetmegiň ugrunda çemeleşýärler adamlar. Şu ýylymyzda Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip oglan etdi. Şu hormatly prezidentimiziň ýol ulus ýylymyz agdy berlikde ata watanymyzyň we dünýäniň iň öňde barjy ýurtlarynyň hataryna çykmak üçin ihlas edýär. Şoň üçin biz döwrümizde bir sunat eserine meňzedýät. Täze aklyň hayrany galyrýan ýerine ýetirilýän işler bir täze sunat eserini dünýä ýenerýär diýsem ýalňyşmaz. Her bir bayramçylyklarda ýerine ýetirilýän aýdymlar, saatlar halkyň göwnüni göterýär, halky zähmet çekmäge ganatlanýar da. Her bir toý bayramyň bedegem näme bagşylar, saatanalar bolup durýar. Mehriban arkadaşlar Tayyip Tağlafi bilen bugün Türkmen iqtisadiyetde, fenagatda, ya bolmasa ozunun şol wagtda da medeniyetde de uly tekbetleri, beýik ösüşleri eýe boldy. Şu ösüşleri üçin diýen zat näme? Halkymyzyň afudalygy, halkymyzyň agdyrligi, bir başa gulluk edýänimiz. Ine şu bir başa gulluk edýänimiz halkyň afudalygy, agdyrligi bire şeýle rowaşlyklara getirdi. Şoň üçin mehriban arkadaşlar 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip elan etdi. Ine biziň sağlamyz afudalygyň, agdyrlygyň, rowaşlygyň şanyna mukam bolup ýanglanar. Nerip bolsa biz şu ýörelýär diýip ýaşlaryň arasynda, ulluň arasynda, çagalyň arasynda wagr edip gelecekde de Türkmen döwletimizi mukamlar bilen berip ýaşlary döwrüwa bermek, mehriban arkadaşlarymyzyň biziň öňümizde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde elimizden gelenler diýip halkymyzy, mehriban arkadaşlarymyzy inandyrýar. Mehriban arkadaşlarymyz Türkmen medeniýetini ösürmek, Türkmen milli mirasyny ösürmek, Türkmeniň ýaşlarynyň döwrüwa perwe ilim bilim bermekdäki biri gollawlar üçin bir mudama hoşallyk bildirýär. Mehriban arkadaşlarymyzyň jany sag, ömrü uzak, tutumly işler rowaj alsyn. Biz şular ýaly ajaýyp döwürde ýaşaýan bagtly ýaşlar. Hormatly arkadaşlarymyzyň biz ýaşlar üçin döredýän taýsy tagallalaryna jogap edip, biz hem öz kärimizi kämilleşdirip, öz bilýän zatlarymyzy talepleri ýetirip, ýaşlara bilim berip, işejekdigimizi söz berýäris. Ahirman arkadaşlarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işler mundan welak hem rowaj alsyn. Köp sag bol aýlar, arzuň hasyl bolsun. Elbetde bu ýakymly, boýsunçly gurulmaryňyz, inanarjy sözleriňiz siziň her biriňizden kalbyňizden çykýandygyny biz bilýäs. Öwür Murad aga size de şu pursatda köp sag bolsun aýdýar. Siziň maşgalaňyzda mehmançylykda bolup, sungat barada dörejiliginiz hem maşgalaňyz barada gyzykly gurulma etmeklik biz üçin hem diýsen täsirli boldy. Şoň üçin hem elmi dama size jan saglyk arzu edýäs. Maşgalaňyzyň abatlygyny arzu edýäs, arsgalyňyň bereketli bolmagyny arzu edýäs, saçaklaryňyz hemişe bol nazmymatdan dolu bolsun, gapyňyzda toý bolup dursun. Bizim hemişe siziň gapyňyzdan toý diýip gelelim. Köp sag bolun. Şeýle bolmaz, köp sag bolun. Ýene gelip durun. Anhaýdy diýleşler gepleşigimiziň şu ýerdeki sanyna Ganimowlaryň döwletli maşgalasyna Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Öwür Murad Ganimowyň Agdybir ojugyny Agdybir maşgalasynyň arasyna mehmançylykda bolduk. Biz de ýene bir ýoly dünýädäki gowdatlar arzu edýär. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler hemişe rowaj bolsun. Arzularyňyz hiç wagt ýolda adaşmasyn. Boýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeýän menziline barp bersin. Hoş sag bolun, edip diýleşler.